Bismillahirrahmanirrahim. Yer göğe yaradan, kudreti güçlü, büyük Tanrı'nın adı bilen. O süygül Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yadı bilen. Men Muhammed İslam Kerimi bolyan. Antoy şehrindeki Mahtum Gulfara adındaki oku merkezinin Türkmen dilinin alnay sınıfının ustadı bolyan. Homerman okucular ve katıl Türkmen dilinin muhlukları yeni hem bir gezek öz sınıfınıza hoş geldinler mehriban okucular. Homerman okucular ve katıl Türkmen dilinin muhlukları bilişimiz yani bizler Gayn harfini yaxşı ve qawl surasında oxabydyk. Bugün bolsa merman okucular fi harfi. Fi harfi hem görýärmi merman okucular türkmen diliniň çekipsiz harfleriniň birisi bolýar. Merman okucular. Fi harfiniň merman okucular bunun 4 hili ýazyşlary bar eken. Birinji fi görýärmi merman okucular aýny ýanyk bolýar merman okucular gayn harfinde ýaxşy qawl surasında oxabydyk. Birinji fi sözüň öňünde gelse merman okucular, ikinji fi bolsa görýärmi bölek fi merman okucular sözüň soňunda ýerli öňde ýazylsa. Üçüncü pi olsa sözün ortasında harfler bilen sözler bilen yazılsa mervan okucular. Soňky pi hem sözler bilen soňunda böyle ýazyp gelse mervan okucular ýazylýar eken. Gayn harfinde de meýtipdik. Ýere meýtip mervan okucular bu pi bilen bu pi ütkeşik kısam soňunda gelýär. Ýöne bu pi bolsa sözün soňunda ýazyp ýazylýar. Bu bolsa söz bilen goşup ýazylýar mervan okucular ütkeşik we tapawutda hem şol mervan okucular. Ha mervan okucular sizler için böyle 3'ten sonra hem berilipdir. Görýäsňiler birinji ýokardaky suratda nämeler görýäsiňiz diýipdir. Ikinji bolsa merwan okuwçylar mektebiňizde futbol meýdany barmy diýipdir. Üçüncü bolsa merwan okuwçylar telefon näme gerek bolýar diýipdir. Bu bolsa merwan okuwçylar sizleriň üý tapşyrygyňyz hökmen gelecek sabakda jogaplaryny ýaxşy we gawy suratynda gaýtaryp gelýäsiňiz diýip terçeleňiz ýazyp. Ha merwan okuwçylar fi harfinden futbol sözü gelipdir merwan. Faruk futbol oynayar. Gapurda futbol topu bar. Biz futbol oyununu yaxşı görýäris. Ha merwan okuwçylar, sabahymyz gaýtaýlar açyklap ötýär. Görýäsiňler merwan okuwçylar. Bu pi harfini merwan okuwçylar yaxşı we gawy suratynda fi harfi gelen jaýlar. Näsilere gyzy boýak bilen merwan okuwçy ýaşy gawy suratynda görkezdirýär futbol sözünde fi harfi sözüň öňünde gelen ýa-da Faruk sözünde hem Gapur sözünde fi harfi sözüň ortasynda gelen ýaşy we gawy suratynda gyzy boýak bilen sizlere gawy suratynda görkezdirýär merwan okuwçylar aýtmak gerekde öýdü. Hem görkezdirýär ýaşy we gawy suratynda. Ha merwan okuwçylar futbolky bilýärsiňiz merwan okuwçylar futbol diýip bir oýun merwan okuwçylar yaxşı we gawy oyun dünýäniň içinde eň ad gazanan we oyunlarynyň birisi, eň munyň tomaşabyny köp oyunlardan birisi bolýar merwan okuwçylar. Ýa-da volleyball oyunu, kriket we şoňa oyunlar juda köp. Onuň içinde eň tomaşabyny, eň saýletýäni köp oyunlardan birisi de futbol oyunudur. Dünýä boýunça merwan okuwçylar. Ha. Faruk futbol oýnar. Faruk näçe eken? Futbol oynayar eken. Faruk hem sele yana oğul çağanyň ady, okuwçylaryň ady näçe eken? Futbol oynayar eken. Hökmen serem oynamasaňlar, käbili futbol, käbili volleyball, käbili kriket oýunlary her kimde alakasy bolar. Ýa-da bolmasa merwan okuwçylar şoňa bir tenisde ýaşa şoňa böyle oýunlar juda köp bolan merwan okuwçylar bu oýunlar hem oýnalýar. Merwan okuwçylar öňler mahalli oýunlar bolýar merwan okuwçylar. Ol oýunlar hem biraz oýnalýar şazır hem sizler hem oýnamasaňlar bu hazır merwan okuwçylar oýunlar bolsa beýnemli oýun merwan okuwçylar futbol oýuny halkara oýunlardan merwan okuwçylar. Gapurda futbol topu bar. Näme eken? Gapur hem sizler okuwçylardan biri. Munda näme barken? Futbol topu bar eken. Hökmen futbol oýunjakda on topu hem hökmen gerek bolýar merwan okuwçylar. Biz futbol oyununu yaxşı görýäris diýipdir. Odan merwan okuwçylar. Biz futbol oyununy gawy görýäris. Siz hem gawy görýäsiniz, bizler hem gawy görýäris. Hökmen futbol oyununy, ýa volleyball oyununy, şoňa meýdaş oyunlar her biri diýip kriket oyunlaryny hem yaxşı gawy suratynda yaxşı görýäsler merwan okuwçylar. Ha merwan okuwçylar böyle görýäsiniz çawkatda sizler için bir näçe sözler beripdir, yaxşı gawy suratynda düşündirip. Fiu au keseçizdiği riwaw qap, fiu au çyzyjygy riwaw qap. Faruk diýipdir merwan okuwçylar biriler. Fiu au keseçizdiği zallan, fiu au çyzyjygy zatlan merwan okuwçylar birmedi fazıl bolýar eken. Ha merwan okuwçylar fiu au keseçizdiği toy min hi, fiu au çyzyjygy toy mim
Hi, nämki bir Fatma, Faruk, Fazıl, Fatma. Hamir bana hocalar gördükleri 3 tane ad veripdir. Bunun sizlere böyle ki her birisi fi harfinden yazılan. Her birisinin oradan fi harfinden sözün önündeydi. Faruk ayttık bir bana hoca yani size yani ol çağırmadı ya da olmasa bir bana hoca Fazıl hem size yani ol çağırdı. Fatma olsa bir bana hoca size yani kız okuyucunun adı olacak. Hamir bana hocalar onda bolsa bir bana hocalar öz kanalımız Türkmen Fidyani Yalgiz koymaqlar mehriban okuyucular öz kanalımızda. Hamirvan hoca ve kadar Türkmen dilinin muhtarı bizlerin bugünkü sabahımızda şunlardan devam etti. Ta gelecek sabah her videoda kudretli güçlü bir tanıtana atapşıdan sağ olun, aman olun.